Ning heykeliniň ýanynda saklandy. Döwlet başçymyz bu ýere öz agtygy bilen geldi. Hormatly prezidentimiz özüniň agtygy bilen Polatly aýlygyň merkezine oturdulan Bedewiň heykeliniň ýanyna baryp, ýernamlykda deň taýy bolmadyk bir meşhur at barada gurrun berdi. Döwlet başçymyzyň agtygy türkmen halkynyň milli buýsanjyna öwrilen meşhur at baradaky gyzykly gurrunlary ünsürip dinledi. Döwlet başçymyz agtygyna öz döwründe köp sanly ýarşlarda üstün çykyp, Päýselçilikli uly ýarşlaryň we halkara bäýsleşikleriniň baýraklaryna eýe bolan bir mele ahal tekebedewiniň şöhratly taryhy barada gurrun berdi. Soňra hormatly prezidentimiz öz agtygy bilen halkara atçylyk sport toplumuna tarap urady. Hormatly prezidentimiz bu ýerde guralan giň göçerli sergiler synlady. Olarda milli atşynasygy ösürmek täplerini, dünýä meşhur ahal tekebedewlerimiz wasp edýän surat eserleri, türkmen bedewiniň bayramçygyny nasip etdi guralan dörejilik bäýsleşiginde ýeňiji bolan eserler, ajaýyp hallar görkezilýär. Bu ýerde ýaýlandyrylan sergide görkezilýän gymmatlyklar halkymyzyň milli buýsanjy bolan ahal tekebedewlerini hormat sarpatynyň belentdigini alamatlandyrýar. Sergin synlan her adam Türkmen halkynyň hudusanna şeper dörejilikde zihini synap ýören ýaşlaryň we tejribeli ustadlaryň bedewlere, nepisliklere bagş edýänliklerine göz ýetirdiler.